Diyarımızın Daşoz vilayetinde yerleşen Daşoz şifahanasy ajaýyp aýratynlyklary, amatlyklary bilen tapawutlanýan melhemli ýerleň bir hasaplanýar. Bu ýerde dünýäniň iň kämil salugurş hemem keselliň öňüne alyş enjamlary oturdulan. Şunuň ýaly şifahanalar ýurdumyzda ençe mes hereket edýär. Şifahana ine bir näçe ýyllardan bäri diňe bir welaýatyň del eýsem ýurdumyzyň çar kunjuklarinden gelýän raýatlara da ýokary derejede talably hyzmat edýär. 4,5 hektar meydany eýleýän şifahananyň döwrewat binasy 3 hatdan ibaret bolup, ol şu döwrüň iň kämil lukmançylyk enjamlary bilen üpçün edilenler. Şifahanada esasy bejeriş usullary 1250 metr çoňlukdan çykarylýan 54-57 derejeli kızgınlıkdaky mineral su arkaly amal aşyrylýar. Bu ýerde saglyklaryny gowlandyrmagy isleg bildirýän adamlaryň hatarlary bar hartiýa belli bolýaly onu Daşoz vilayatynyň şeýle-de ýurdumyzyň ähli kunjoklarynyň ýaşaýjylary saglyklaryny dikildiýärler. Şifahananyň töwereginde amatly şertleň döredilen ýerleri adamlaryň diň jalşlarynyň has gowny jaý bolmagyny öpçün edýär. Şifahananyň bejeriş bölüminde parafen, palçyk bilen bejeriş, magnetoterapiýa hemem iňňeler bilen bejeriş, ultra ýokary tolkunly tok bilen bejeriş, suwasy owkulama, dermanlyk ösümliklerden taýýarlanýan erginler, suwasy oňurga çekici enjam bilen bejeriş, şökleli wannalar we beýleki bejeriş usullary amal aşyrylýar. Onuň üçin bu ýerde ornaşdyrylan kämil enjamyň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Şifahanada bir wada adamlaryň 200 diň jalyp şifa tapyp bilýär. Olara zerur bolan ähli şertler we mümkinçilikler döredilenler.